Qazaqstanyň paýtagty Astana şäherindäki garaşsylyk köşkünde Merkez Aziýa Hytaý formatynyň ikinji samit öz işine başlady. Oňa Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Si Jinping we Qazaqstanyň, Qırgyzstanyň, Täjikistanyň, Özbegistanyň liderleri bilen birlikde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hem gatnaşdy. Bu barada Türkmenistan gaziýeti habar berýär. Qazaqstanyň prezidenti Kasym Jomart Tokayewiň kabul etmegine geçirilen samite Qırgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmon, Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew hem gatnaşdylar. Merkez Aziýa Hytaý formaty 2020-nji ýylda döredlen ýaş hyzmatdaşlyk meýdançasy hasaplanýar. Şeýle de bolsa, şu geçen döwrüň dowamynda 6 ýurduň liderleri 2022-nji ýylyň ýanwarynda online tertipde, 2023-nji ýylyň maýynda bolsa, Siýan şäherine ýüzbeýiz görnüşde ýokary derejeli duşuklar geçirdiler. Astanada geçirilen ikinji samitiň gün tertibi hem köp tarapdan hyzmatdaşlyk pogtalandyrmaga gönükdirilen meseleleriň giň toplumyny ölçüne alýar. Siýasy dialogy giňertmek, fewda ykdysady gatnaşyklary çuňlaşdyrmak, üstaşyr ulaq balanşygyny östürmek, energetika we innovasiýalar ulgamynda hyzmatdaşlygy ilerletmek şolaryň hataryndadyr. Şunda sebäpden howpsuzlygy üçin etmek meselesine aýratyn ähmiýet berilýär.